Şu yakan açıp dösü çıkarıp min yıllı diyen günün sen ertasın. Vatan kın mingni. Bir soraptır adyň öňündäki 4x näme üçin goýdyň? Bugün iň köp garaşylan kommentarlara jogap berýär, dogry mingni. Dogry. Ki aýtmasam bolýar, ýöne onda da bir adamdan öňünden çykan ýagdaýynda bir näme ka diýmän geç gitmesin ýana. Awada gurlaýa orarym arab taklap başladymy? Geçeren gönü. Geç berer. Ýaradyganlar. Wakay ugradyň şu çağada gowjada diýe. Dogrydarym ugradyň şoňa ma gül geleni bärin, 2-3 tane wiýjany diňe şoňa gül geldi, muňa gül ugratdylar, şo diňe şo wiýjany şe. Qaharlanma da bila. Ya, ol näýle prasmotor alýada, go näý 600 000 700 000 prasmotordan turkan ämetçe goýman. Ha? Ya bolmasa meni ugratyp bereýinmi näme bir zaýdyň ýöne şoňa da bir tejden bir gül ugradyň. Ne bolýada, bolan bolsun näme mandal. Dogryda, bäge siz mandal bilen gelişýäňiz näme üçin söýgül bolaňdyk. Biz gelişsegem ýöne jigdagan ýaly, biz söýüşmek niýetimiz ýok. Para bolup goýaram men bilen bolan bolsun näme? Ýok, näme para bol. Ya, näýle zemin diýene 3 ýyl boldymy tanaýanmy? 4 ýyl bolýar. Ýok, 3 ýyl bolla, 3 ýyl bolla. 3 ýyl boldy dara, hiç ýolar ýagdat kellämde pikirim etmänler. Jigdagan ýaljaqdary. Jigdagan işte şokmynna boldy. Wiza başlamyda da garamdyk bir-birimize. Wiza başlamyda da näýle başladyk? Daway meňne şular ýaly. O wizasyny goýdum, edil hakyky bolandatlar şo. Bol reklama başlaly, her kim şuat ýok ol reklam etip ber, biz gyzaglan bolup reklam edelik, kak butta para ýaly. Tamam. İnandım ya tamam. Şunňyňmy? Şol ýa reklam etip başlaly. Şeýdiň TikTok ýerik gitdik. Şükür alhamdulillah prasmotorlaram. Ay, Normal. Biz mun akçilmun maşallah gözlemetin awa. Maşallah. Maşallah. Elhamdülillah. Maşallah. Bir soraptır adyň öňündäki 4x näme üçin goýdyň? Aşakam jogap beripdir. Öň pab goýnaýa kadyňa 4x oýnaýan eken men şeýdi beşdim. Şeýdem. Ya, sen 4 kilo bolla odam seni atta tazara dik girýädiň. Zara biyon inni görýäňi da wijan dayan stip bilýärmi? Çykan röňünden ola atta tazara benim 4x pek 4x näme bolýar diýsen, o PUBG'da bir oyun ýa-da sprayt. Üstüne näme işaladyň ady? Ýakyn pirtsel durgumy näme? Şodadyň ady ýa-da 4x goýup oýnaýan üçin sana bally sanyk bilenem galdy 4x pek. Zönäçe alt ýyl berdi urmaşlar. Alfil verem şol atda dur ýetgedi pikirim döremenler. Goý bas nä. Dogryda mandal. Dogrydyr. Bäge näme üçin meňiň patpisçik sen paddeş eden okmy? Näme üçin muň kymekden känýseňiz, karoç, çynýa kommentariýa video jogaplara köplenç munna goýulýar, işe değişli baýnlar daglar munna goýulýar. Şoň videolaryň üstüne patpisçik köpelýär. Gurla oturma, bakadan. Ayo, onu men diňe özüm goýan şoň çymek azrak. Öňe mazdy, öňmeň köpde boýnuň ala erkek gal. Ay, ikköş tapad ýok diýär, sen känne soň deňleşdik ha? Deňleş gelýär kada. Dolla. Ninknaçma, näçma da tip dognar. Fluid da kelde. Menknaçma şo. Men näme bilen? 70 000. Men kim 23 000. Uy, ona telefondan jaqat tola kelle giden var. 70 000 senknaçma? 23 000. Boldy da 50 000 patpisik 50 000. Ne diýene şo Konuşmasaňa. Guruldypça şu batып oturýarsyň, şoň üçin gurulma meňjan. Menden ha maktap. Dökmez bilmem ne anladın mı? Ağam sen näme sümlük? Ýok. Näme sümlük? Sen nämesin? Men işte adam da sümlük dälme näme? Men ýorunja. Kellam çatlaýar häzir. Kellam agyrýar. Bu gyzlar doglaryň ýanyna ýöközi hemme ýere gidip ber. Awraýyna gowdal, enata näme? Enata ağa ýokmy kabynna? Enata ma bilýär. Şoň ruhsat bilen men gitýän. Dör doglanam işdeşim. Başga tarapdan garanoklar maňa. Ýok, olar ýaly düşünjäň. Bolmasyn adamlar şu wagtlara men bir ýer idäjek bolaýan ýagdaýynda da ejetçaňa ýanyr ýa-ni bar ejetçaňa ýa. Bäge näýle işçimani gitsek şol ýaly habardar bolýar bir ýer idäjek ýagdaýynda da öýdüni jaňsyň, maňa jaňa ýa.
Stab nälik? Bu özüm etmejaňa dip plan ýerik gitýäsgençe ruhsat beräň sonra ya. Olar ýalyk düşünjäňiz aýra berýin biz jyýdagan ýalyk ýaňam aýdyp kesdim. Ýene daýdaýyn 4 oglan birimiz kameraçy birimiz Waditel wa men wa montajör wa ana bir taýýeten tek wa. Ara mena şu mandal wa hamfak model. kameraçy kellesi modelli wa tira. Ýewaş bol. Şu ýakan açyp döş uçgar men ýyldyň munyň sen ertesi. Watan soň meni men taňa. Men ýakama çypdy. Model. Ýamok men. Modeller meni Yo men iştäki slucha diýen 4 ýyl bir oglan ýara men biza düşýänçe. Owo. Owo? Dört. Erkek ýalyk dara. 4 oglan bir gyýdýarlar şoň içindäki diňe modeli da bir biza düşýänçe. Tuğlama gıydam varsa erkek ýalyk muzyksyn sen men taýýan bolum metdaýanar. Üçül bäri gatnaşanym bolsa men kan tanap baramakdym şu 6 aýlykda tanap başladym muzyk gysyn beýdiysem o keldi uçaýmadym ýa aýanlara dostum. Näde? Gödene emmaly. Gödüňe emmaly. O öýdäklere erbet bada seretdiň. Soňa wagtda çykýar ýa gödüm oňa wagtda da görýän onda orda. Men diňe işte görýän başga wagt göremek men. Ya oňalyk. Ela oglanlar saýat gödüm erbet derdi da şükür alhamdulillah. Bilema içkudi ýaras. What? Soňa türkmençilikde içkudi bilýär paňçy da ýanymarsan baksdan ötün sorýan şu ýöne aýdylýan söz bolmaly. Ýöne gözüm sowukdy gitdim barlatdym. Üýtköşük derman da çalypmaz ol bol gerek geldi. Ýankyna emas ol Garaçay. Owa Garaçaýa paxta bilen tupurdydy. Ozay kaýardy ikeli edem o ýöne gözüm bilen şoňa geldi da raseret bu kameradan görkü. Görnýän ýerden gat beterdi ýa. Şowalya da wagtyny etdilen etmesek. Ýani akyk şowalya. Vay aman oğlum çok üzüldüm lan. Kaçan görseň elinde ermak baray başga da çytlan okmy. Aýyny bir ermaga uğraşdyk. Sebäbi başgatyny çytladym melano. Ay, hana ýa, öňüne moklan çyt. Ýa mesele ýok, mena soňalyk. Ýöne şu erma tagam oý. Ne başga söýledin ýa. Gatoy gördüm. Habarlaşak diýdi. Passa. Ya, sen ne? Vallahi bak. Lafta zatlar mugut iýen ekeniňiz gördüm ha diye. Bu kopya. Yok. Näme? Sen kopyaň. Ya. Men reklam edip durkam iştirip berýärdi. Menem reklam edip oturkam senem iýaň da. Çyndan bara. Mena iň goýan da şu taýdak bilýän içi şokoladny bilinçik dogdamy? Evet. Şoňa goý. Risk ama şokolad. Malakol wa riskal wa bir şokoladny swaşoň. Çyndan şoň bilinçigine goýarýan hof kokata taýak ana. Sözün ağında erkek gal ona da taýak. Ýöne men iň goýarýan şu bilinçik içi şokoladny. Oh my god. Ben van gys kaçap zore daýda. Şimdi kızlar güzeller Instagram'da 5 kız ne odada istek varsa Bolýar ýazyp bitkoşyk. Wagt ýok. Gerek bolsa alyp gidip bilýär, amjan arkynda orada bahana çeňdi. 17. Nerden 17 ýarym ho. Ha 17 ýarym eken. 18 bolýan ýerem 17 ýarym mesele ýok. 3 ýarlyk enelli bas. Iň halanýan naray dogurda meňni. Doğrudur. Salam hormatly müşteriler. Kommentaria soraw jogap wideolaryň soňuna ýetdik. Ýene näme? Ýörme şu ýa-da köprak gurulmaýtdy. Köp näçinde bille diýýäňsinde. Köp burlaya soň kuwakda. Agdy laga çyçykda soň bolay diýýär. Çyçyk däralar ýöne gep şolýar. Ermak edýär şonda. Çyçyklar boly kelle osty pol gepe watýan soň ölüm ýaman köp çyçyklar gelýär. Çyçyk. Näet gutaraňam bilen hakyky. Ata ýende soraňyz bawursa arkaň şu ýan kommentariýatyna ýazyp bilýäňiz. Innik videoda görüşýänçä sag bolun. Sağ olun. Kapat.